Canın sağlığına sevap kazanğıl, ülsen kazanmağa sevap tapmazsen, manna nämişesen onna soragly, yaxşı amallardan bolğul yaragly, şu wagt bir pelleder ey adam ogly, ahiratda dirge jogap tapmazsen, awwal al-medini eylegil hasıl, halalın, haramın, namazın, dehretin, quslun, istincan, namazın wagtlary, azan, namazın şertleri, zekatu, aradu, haccu, muamalatu, awwal al-medini eylegil hasıl, canına yetişmey, acal mahasıl, şeriat azalıp, din bolup atıl, alimler kim bolup, kitap tapmasan, bir wagtda şeriat tatil bolup da kitap tapsaň da ýani öwrenmäge molla tapmaýanlardan bolama, kitabın baý bolsa da öwrenmäge ahun tapmaýan wagtyň bolamasyn diýipde Hazreti Mahtumul İşan awadan suratyny aýtýar. Qam we şadmani namanet velik, cezaye emel manado namenik. Hoşluk, narahatlyk az düýnüň fikret. Düýn gülüp otydyň dostlaryň men. Geçti gitti. Öňüňiň fikret narahat etdiň. Bir zat üçin ağlapdyň, o da geçti gitti. İkisi de gitti. Näme galyp? Sen amalyň galyp. Berin çeşmi çün ma besi demzeden dikkat et. Bir eften ta çeşm ber hemzeden. Bir wagt padşalyň biri leşker bilen barýarmyş. Çeşmeden barıp keyif edip su içipdirler. 2500 ilmin nodal padşah. Oham bir pikirlentir. Ohohohoho. Şo daşa bir hat ýazyň diýipdir. Daşa hat ýazyň. Näme ýazmaly? Şunu ýazyň. Berin çeşmi çün ma besi demzedend. Bereftend ta çeşm berhem zedend. Şu çeşme kokman odal men ýahna padşalyk gelip gidendir we gözün ýymdyla goýa dünýä gelmedik ýana akberk gitdiler diýip. Gereften alem bimerdi yuzur velikin nebordan bahud bigur. Dünýäni zor bilen, leşker bilen, erkeklik bilen allala emme hiç gaýdy kabryna alyp gitmediler diýipdir. Hudaý Taala iman awrydan aýyrmagy. Hudaý Taala hemmäňize içerleňiz, dostlaňyz, iyi günüňiz bilen nuri imanyň içinde iki dünýede sakladan. Hudaý Taala hemmäňize Peýgamberimizin hormatyna iki dünýede ýüze aklak, saadat we gönenmek bersin. Janyňyza, malyňyza bereket bersin. Halal rızkyň içinde goýsan. Hudaý Taala hemmäňize iyi gün içerleňiz bilen özüniň we dostlarynyň muhabbetini berip de iki dünýede gönenmek bersin. Bir alhamd kul huvallah Suriye Falaq Nas hoş okuýaýyn, ötelleň ruhyna bagş eder inşallah. Ve tamam dogat tafsirin dostlawa Hudaý Taala dolan hemmäniň haýr maksatlaryny bersin.